Dostlar, bu sapakda maşgala agzalaryna degişli rumynçadan türkmençe sözleri öwreneliň. Baş üstüne. Mama, eje. Tata, kaka. Frate, dogan. Sora, uýa, gyz doganymyz. Bunika, ene, mama. Bunik, baba, ata manysynda. Unki, daýy, kakaň dogany, daýa aýdylýar. Matuşa, daýza. Werşor, doganoglan, doganoglan aýdylýar. Familiýa, maşgala. Fiu, ogul. Fika, gyz. Ýagny gyz çaga. Soç, är. Soçi, aýal. Kopil, çaga. Parinçi, ene-ata. Nepot, agtyk. Nepata, gyz agtygy. Frate mai mare, uly dogan. Frate mai mic, kiçi dogan. Sora mai mare, uly uýa. Sora mai mare, uly uýa. Sora mai mica, kiçi uýa. Parinçi şi kopi, ene-ata we çagalar. Familiýa mare, uly maşgala. Familiýa maşgala diýmek. Familiýa mika, kiçi maşgala. Gemini, ekizler. Parente, ene ýa-da ata. Rude, garyndaşlar. Kassa, öý. Nome de familia, familiýa ady, ýagny familiýamyz. Dostlar, şonluk bilen tamamladyk. Eger-de rumyn dilini effektiwny ösdürmek isleseňiz, Dilden Dile applikasiýasy siziň hyzmatyňyzda.